Türkmenistanyň soňky bir ýylda paýtaht Aşgabat bilen welaýatlaryň administrativ merkezleriniň arasynda ýolagçy awtobuslarynyň gatnawy ýola goýuldy. Emma ençe mesagatlyk uzak ýola gidýän adamlaryň ilkinji amatlykları, zerur hajatlary bir ýyl bäri gözden salynýar diýip okuwçylarymyz habar berýär. Aşgabatdan welaýat merkezlerine açylan awtobus gatnawy soňky döwürde edilen iň gowy işleriň bir diýse bolar. Birinciden awtobuslar günne gatnaýar. İkinciden uçar, otlu biletlerinin bahalary iki hisse gymmatlady we elin awtobus gyssaly ýola çykan adamlaryň maňlaýyndan niretip anonim şertde gürleşen ýolagçy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Ýolagçylaryň gurrun bermeklerine görä Aşgabatdan Krasnovodska häzirki Türkmenbaşa gatnaýan awtobus 570 kilometr ýoly ortaçy 12 sagatda geçse, Mara gatnaýan awtobus 360 kilometr ýoly ortaçy 7 sagatda geçýär. Daha şol bilen Aşgabatyň arasy 440 kilometr. Awtobusda bu aralyk ortaçy 12 sagatda geçýärler. Türkmenabada barmak üçin hem awtobuslar ortaçy 12-13 sagat ýörýär. Ýöne ýolagçylar awtobus biletleriniň hem ilatyň aýlyk girdeji ýagdaýlaryny nazara alanyňda beýle arzan dälligini belleýärler. Mysal üçin Türkmenbaşa gitmek üçin 44 manat, Mara gitmek üçin 29 manat, Türkmenabada gitmek üçin 45 manat, Daşowda gitmek üçin 43 manat tölemeli. Ýöne adamlar biletleriň bahasyndan şikayet etmeýärler. Olaryň esasy aňyny kezikdirýän zat 4 gur boýunça gatnaýan awtobuslaryň 4-sinde hem gaýtalanýar we ol uzak ýola gatnaýan ýolagçylaryň ýolly ýazylmak, giňirgenmek meselesi bilen bagly. Bu awtobuslar ýolly uly şäherlerde, mysal üçin Türkmenbaşdan uğran awtobus Nevitdagda, Gazanjykda, Gyllarbatda saklanýar. Emma bu ýerlerde ýolagçylar üçin ne çaýhana, ne hajatxana bar. Wagt açlyk bilen oňuşsa bolýar ýa-da ýanyňa bir dögüm çörek alarsyň. Emma hajatyny bitirmäge ýer ýok. Onsoň ýolly sürüjiden ýylgynyň beýlekiniň gurrak güten ýerine saklanmagy haýyş etmeli bolýarsyň diýip 60 ýaşly Balkanly ýolagçy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Awtobuslar Mar tarapyna gidende hem şeýle ýagdaý gaýtalanýar. Emma Daşowda gatnaýan awtobus Aşgabatdan 90-100 kilometr uzaklaşan soň gumyň içine girýär we gyssaga düşen ýolagçylar sürüjiden saklanmagy haýyş edip depeleriň arkasyna ýaýraýarlar. Awtobuslaryň hiç biriniň içinde tualet ýok diýip ýolagçylar gurrun berýärler. Awtobus bilen welaýat merkezlerine gatnaýan ýolagçylaryň ikinji kynçylygy olaryň Gön Aşgabada gelmän paýtagtyň daşyndaky Çoganly şäherçesiniň demir gadygyndaky halkary awtodrolgasy bilen bagly. Olar bu ýerden Aşgabada aşmak üçin elin awtobus tapmasalar taksi tutmaly bolýarlar we 45 manatlyk biletleri soňu bilen 60 manada düşýär. Welaýat merkezlerine gatnaýan awtobuslaryň ýene bir kemçiligi bolsa, olaryň içiniň ýyladyş we sowadyş sistemalary bilen bagly. Ya şagaly bolsaň, ya sowga çydamsyz bolsaň, gyşyny awtobusly uzak ýola çykmajak bolmaly. Awtobuslaryň içi hiç wagt bolmaly derejesinde ýyladylmaýar diýip Azatlygyň 60 ýaşly söhbetdeşi gurrun berdi. Kondisioner bar diýerler. Ýöne ol işlemeýär. Onsoň awtobuslarda tomsuny penjereler açýarlar. Garşdan gelýän gazgyn howaçyda oturmaly bolýar diýip başga bir ýolagçy hem öz başdan geçirenlerini paýlaşdy. Türkmenistanlylaryň uzak ýyllar bäri Aşgabatdan regionlara gatnaýan arzan we çarasyn elektrik gotlullarynyň arzuwyny edýärler. Bu pikir käte hökümet derejesinde hem orta atylan ýaly diýär. Emma soň ýatdan çykyp galýar. Ekspertler Türkmenistanyň soňky ýyllarda iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýändigini aýdýarlar. Şol wagtda Türkmenistanyň 43 milliard dollarlyk guruluşyk tesgalaryny gurýanlygy habar berilýär.